Hormatly prezidentimizden yurdumuzda telekeçilik başlangyçlaryny höwetlendirmekde, döwlet bilen hususy ulgamyň arasynda hyzmatdaşlygy hasam ösdürmekde, bazar gatnaşyklarynyň kanunçylyk esasatlaryny ýygyderli kämilleşdirmek babatda alyp barýan düýpli özgertmelerini munasip iş görkezjileri bilen jogap bermek, Balkan welaýat merkezi Balkanawa şäherine ýerleşýän hususy karhanaň zähmet toparynyň baş maksady bolup durýar. Bu ýerde gazlandyrylan içkilerin ýylly ortaça 8 milyon 500 000 litrini, gaplanyn arasy agy suwunyň bolsa 15 milyon litrden gowragyny önürbäge zerur şertler bar. Karhanada bu önümçilik mümkinçilikleri netijeli peýdalanylýar. Sarp edijileriň durnukly artýan isleglerinden peýdalanyp gazlandyrylan içkileri we arasy agy suwuny önürmekde ýazga ýerasy tebigi kölüniň suwy ulanylýar. Hususy karhanada teşneligi gandyrýan dürli içkiler kämil önümçilik enzamlarynyň sağlaşykly işledilmegi arkaly önürilýär. Döwrewap enzamlary hünärmenler başarjanlyk bilen erkedýärler. Ýörüýte suw geçirjiler arkaly karhananyň örümçilik bölümine gelip gowşýan agyz suwunyň ýokary ýelli süzgüçler arkaly 2 tapgyrda arasylanyp barlyghany gödegçiliginden geçirilmegi çygmalyň tebigi arasylygyny hasam berkitmäge ýardam berýär. Taýarlanan gazlandyrylan içkileri we arasylanyň agyz suwuny dürli göwrümli gaplara gaplamak işlerim döwrewap örümçilik enzamlarynyň kömegi bilen awtomatlaşdyrylan usulda amala asyrylýar. Hususy karhanaň datly içkilerini hem de gaplanyn arasy agyz suwuny sarp edijiler ýokary istek bildirýärler. Halkara parahatçylyk we ynançmak ýylynda zähmet üstünlüklerini besleýän hususy karhananyň hünärmenleri döredip berýän giň mümkinçilikleri üçin gahrman arkadagymyza hem de arkadagy gahrman serdarymyza alkyş sözlerini aýdýarlar.